Yaz gelir, wagt da gider, gaflata çıkmış gözlerim. Açayın isem açılmaz, ne ağır okuludur. Bilmeyen soranlara aydın bu garip adımız. Aslı herkes yurdu etrek, adi mağtumuludur. Bugünkü gepleşigimizde söhbetdeşimiz mağtumulşunas Yusuf Lallakov. Yusuf ağa ine ruh-ruwanymyz Hazreti Mağtumul Prağyň biz dinleýijilerimize bir näçe goşgularynyň teswirinden ýetiripdik. Bugün Musow şahyrymyz Mağtumul Prağyň goşgu tetirlerine öz garaýşyňyzy, pikirleňizi, şol sırly tetirleriň manysyny ruh-ruwanymyz Mağtumul Prağyň bize miras galyran şol mukaddes tetirlerinden dinleýijilerimize ýetirýäňiz. Doğray diýen watyr, biziň beýik akyllar dana Mağtumul atamyz özüniň durdana tetirlerini hak filamış bardır onun saýasy diýip bir türkmen milletiniň, türkmen halkynyň hakyň filap, hakyň saýasy alan bir aýratyn, bir halkdygyny öz durdana tetirlerini beýan edipdir. Türkmen halkynyň bir üýtgeşik, bir aýratyn şeýle bir däpde sura bar, bir enäni, bir öz enesini, öz atasyny mukaddes hasipleýär, ene atasyny özünden gowurýar, öz iman ene atasyna ýedirýär, bir ene atanyň gymmatlygyny, ene atanyň söýgüsini has aýratyn ulu hormat bilen sarpa goýýar. Aýratyn sarpa goýan soň bir türkmeniň bir aýratyn şeýle bir üýtgeşik bir däpde sura bar, bir öz atasyny gowuran soň, bir öz atasyny mukaddes hasap eden soň, öz atasynyň öz nesili ýetmesin, öz atasy hemişe ýatlanyp dursun diýip öz ogluny, öz perzendini atasynyň adyda kılýar. Biziň Mağtumul atamyzyň hem atasy Döwlet Mämet Azady atamyzyň atasynyň ady Mağtumul Ýonaçy, Mağtumul Ýonaçynyň atasynyň adam Döwlet Mämet bolupdyr. Mağtumul Ýonaçy öz atasy Döwlet Mämediň adyny biziň atama Mağtumul atamyzyň atasy Döwlet Mämet Azady adakya, Döwlet Mämet Azady atamyz atda kılanmalan soň Döwlet Mämet Azady garrymolla hem diýipdirler. Şol däp bolşýalykka Döwlet Mämet Azady atamyzam öz atasy Mağtumul Ýonaçyň adyny biziň Mağtumul Prağymyza dakya. Biziň akyllar dana Mağtumul atamyzyň ejesiniň ady Orazul enemiz. Orazul enemiz bir mukaddes bolan soň, pek bolan soň, bir Allahynyň hakyň bir nazar salan zenany bolan soň Mağtumul atamyz ýalakka perzendi dünýä indiripdir. Gynansaňam biziň Mağtumul atamyz öz enesi Orazul enemizden ir aradan çykan soň özüniň köp wagtyny Döwlet Mämet Azady atamyzyň ýanyna bolýar. Döwlet Mämet Azady atamyz biziň akyllar Mağtumul Prağymyza hem atalyk hem enelik mehirini bermeli bolýar. Mağtumul atamyz Döwlet Mämet Azady atamyzdan edep terbiýe öwrenýär. Döwlet Mämet Azady atamyz Mağtumul Prağa halifa bolýar. Biziň akyllar Mağtumul atamyz özüniň durdana setirlerini doga kılsam jebir jepam ekserdir, ilm öwreden ustad kıwlan pederdir diye nasihatlerine seretsegem biziň Mağtumul atamyzyň atasy Döwlet Mämet Azady atamyzyň bir atasy bolman özüniň ilm atasydygyny, Mağtumul Prağa ilm öwredenligini şu durdana setirlerini görmek bolýar. Mağtumul atamyz ýaşlygyndan aýratyn bir zehinli bolupdyr. Mağtumul atamyz bir ilma, bilime bolan howasy has artyk bolupdyr. Günlerde bir gün biziň Döwlet Mämet Azady atamyz bir düýş görýär. Düýşünde daragat bitip dur. Ol daragatyň 70 tane şahasy bar. Her şahasynda da 70 türlü miwe bar. Her miweden 70 türlü owaz çykýar.
Onu Dowlet Mehmet Azada tamaz. Men bu daragdy ekmedim. Bu ne kudret, bu ütköşük täsirle diye. Onun Dowlet Mehmet Azada tamaz öz halipasynyň ýanyna baryp, "Ay halipa, men bir düýüş gördüm. Düýüşümde gapymdan bir daragat bitip dur. Ol daragdyňam 70 tane şahasy bar. Her şahasynda da 70 türlü miwe bar. Her miwedenem 70 türlü owaz çykyp dur" diýip bir geň görüp halipasyna aýdýar. Şonu halipasy Dowlet Mehmet nesip bolsa senden bir perzent boljakdyr. Senden bolan perzendiň 70 türlü ilmi boljakdyr. Dünýä gözüne de öz ilmini ýaýjakdyr diýip entäk biziň magtumyla tamyz gelmäke Dowlet Mehmet Azada tamyz bir täsin düýüş görýär. Soňam näme magtumyla tamyz Dowlet Mehmet Azadyň ilim bilim alan soň Dowlet Mehmet Azady öz oglanyň bir ilimli bilimlidigini, bir ilme bolan höwesiniň has artykdygyny aňyp günlerde bir gün magtumyla pata berip magtumlygyny medrese uradýar. Şonu magtumyla tamyzyň görüp barýan okumak ýoly aýagy izleriniň ýokdugyny görüp, şonu da Dowlet Mehmet Azady "Men oglum bir ilhalar ogul bolar, men oglum bir akyllar bolar" diýip magtumly piragynyň bir alim boljaklygyny şonu da aňypdyr. Soňam magtumly tamyz Şeýirgazy medresesinde 3 ýyl okuyar. Magtumly tamyzyň Şeýirgazy medresesinde okudan halipasynyň adyny Hezret Pehliwan diýerler. Magtumly piragy owul özü bir hakdan içen soň, bir hakyň ilim bereketinden kän pay alan soň öz deňduşlaryndan has saýlanyp başlaýar. Magtumly piragynyň zihini ýetip bolan soň kän ilim okap hassa bir ilimi bilen, özüniň akyly bilen, özüniň edebi bilen öz deňduşlaryndan saýlanýar. Magtumly piragy Şeýirgazy medresesinde 3 ýyl okap, o bir sebäp bilen obasyna gaýtmaly bolýar. Magtumly obasyna gaýdanna ýygyny bilokan talipleri özara dawa edip başlaýarlar. Magtumly gitdi, magtumlyň ýygyny kim ýöredir, magtumlyň ýerini kim tutarga diýip bir özara maslahat edip durga, ýa halipalary medreseniň ders berýän muallimi Hezret Pehliwan gelýär. Hezret Pehliwan aýdýar: "Ey sopalar, ey talipler, siz näme gurrun ne diýäňiz?" diýär. Şonu talipler aýdýar: "Ey halipa, öň magtumly o biziň ýetişmeýän sapaklamyzy ýetişerýär kömek edýärdi, bize ders öwredýärdi. Magtumly özüniň bir täsir şygyrlary bilen bize ulu gollaw berýärdi. Indi magtumly gitdi, magtumlyň ýerini kim tutar diýip şoň maslahatyny diýýär." Şonu Hezret Pehliwan aýdýar: "Ey talipler, arkaýyn öz ilimiňiz bilen, öz bilimiňiz bilen boluberiň. Magtumly medreseniň hemme ilimini alyp gitdi. Magtumly okar ilim goýmady" diýip biziň akyllar dany magtumly tamyza şeýle uly baha beripdir. Inni batyr ýanky okan gözel Şeýirgazy diýen goşky setirleňi oňardygymyzdan bir dinleýijilerimize ýetirsek, magtumly tamyz ýanky Şeýirgazy medresede ilim alanlygyny, Şeýirgazy medresesiniň talibidigini şu goşky setirler bilen şeýle beýan edipdir. "Mekan eýlep 3 ýyl eýdim dowduňy, gider boldum hoşgal gözel Şeýirgazy. Ötürdüm gyşyňy Nowruz ýazyny, gider boldum hoşgal gözel Şeýirgazy." Ine biziň akyllar dany magtumly tamyz bu setirlerini bir özüniň bir uly medreseleň biri bolan Şeýirgazy medresesinde 3 ýyl okanlygyny, Şeýirgazy medresesinden hoşlaşyp gaýdýanlygyny şu dürdäne setirlerini beýan edipdir. "Hakdan bize buyruk baglydyr bilim, senne taglymally açylly dilim, gelsin diýip garar, ol gerkez ilim, gider boldum hoşgal gözel Şeýirgazy." Ine berde magtumly tamyz hakdan bize buyruk baglydyr bilim, senne tälimally açylly dilim diýäni Şeýirgazy medresesi magtumly piragynyň ilim almaklygyna kän goşundynyň bardygyna aýdýar.
gelsin deyip karar ol gerkez ilim gider bollum hoşgal gözel şiir gazy bir näçe medrese okasa da azlygyny ýene de okasy gelýänligini ýöne özüniň dogduk mekany bolan bir gerkez iline bir sebäple gitmeligini beýan edipdir. Seljerer men inni agy garany dost rakyp gardaşym haky ýarany okudum götürdüm kitap Kur'any gider bollum hoşgal gözel şiir gazy akyllar magtumlatamyz seljerer men inni agy garany diýäni bir özüniň bir alymly bilimlidigini alym bilim alyp sowatly bolanlygyny dost rakyby gardaşym haky ýarany diýip bir rakyp diýäni bir garşydaşyňa düşmanyňa rakyp diýilýär. Berde magtumlatamyz şu gözel şiir gazy medresesinde okap bir dosy bir haky seljerýänligini okudum götürdüm kitap Kur'any bir özüniň bir Kur'an kitapdan we Kur'an alymyndanam kän alym alanlygyny beýan edipdir. Joşkun ýöregimde mögç urar ýatmaz, gaýnar gazaplanar hiç laýa batmaz. Alym tälim alan seni unutmaz, gider bollum hoşgal gözel şiir gazy akyllar paragy bir özüniň bir alym alan medresesini hiç açan unutmajaklygyny bir alym alan adamynyň şu alyma uly sarpa goýmanlygyny beýan edipdir. Peýman dolmay gelsek takat etmeýän pynhan zahir kılmaz akyl gitmeýän pynhan ýani bir gizlin zada pynhan diýilýär. Zahir diýäni äskär alyma zahir alyma diýilýär. Ine bir pynhan ilm bir alymyň syry bolýar. Äskär zahir ilm bolýar. Magtumlatamyz bir özüniň bu dürdäne setirlerini bir pynhan ilmi ýagny bir alymyň syryny bilenligini alymyň syryny öwrenenligini bady pay atlanyp seyran etmeýänni ýani bir özüniň bir dünýäň özüni seyran edenligini alym äleminden seyran edip alym äleminde uly alyma eýe bolanlygyny şu dürdäne setirlerini beýan edipdir. Riga girsem de guwas ýüzermen bi hasrat ýaýnayam bi gam gezermen dahan içre asal zıvan erermen gider bollum hoşgal gözel şiir gazy akyllar paragynyň dahan içre asal zıvan erermen ýani asal ýani bala asal diýilýär. Zıvan ýanem dil dany paragynyň şiir gazy medresede bir ul alym alanlygyny inni özüniň ýazýan dürdäne setirleriniň bir göýe balýalydygyny magtumul paragynyň goşky setirlerini okap hiç açan doýup bolmajaklygyny magtumul paragynyň dürdäne setirleri her bir insanyň kalbyna hemişe galjaklygyny dahan içre asal zaman erermenni ýani şu bir özüniň dürdäne setirleri bal saýlanýanlygyny beýan edipdir. Kamil bolup serenjam ki kılar men musfiqamdan ul pederden galyp men käbämden aýrylyp juda bolup men gider bollum hoşgal gözel şiir gazy bu setirlerini akyllar paragy kamil bolup serenjamlyk kılar men ýani bir kamil ýani bir kamillige ýetişen adam bir alymy kamil bolan adam bir has bir alim adama kamil diýilýär. Dana paragynyň bir özüniň alymy kamil bolanlygyny öz alimdan kän alim bereketin alanlygyny bir öz enatasyndan juda galanlygyny beýan edipdir. Kutupda say gözläp neysan guýdy umman gaýnadym joşdum hoşgal bugün jeyhun bahrydan astym gider bollum hoşgal gözel şiir gazy. Inne bu setirlerini biziň akyllar dana paragymy kutupdan say gözläp diýäni pirleriň danalaryň bir akyllarlaryň hak dostlarynyň bir iň uly iň ýokary derejesi bolan derece kutup diýilýär. Dana paragymyzam şu ilim okap bir hakdan kän pay alyp özüniň şu bir kutup derejeye ýetenligini kutup derecede biziň magtumulatamyzyň
ulu ornunyň badygyny şu dürdäne setirlerinden bilmek bolýar. Nisan ýani ýaz faslyny ýagýan ýagşy Nisan diýilýär. Nisan guýdy umman, gaýnadym joşdum diýäni akyllardan apyragymyz göýe bir ýagmyr, ýagyş ýagyp derýa joşuşýalykka özüniň bir ilm bereketden kän pay alyp özüniň bir kämil bolanlygyny, danalaryň, ýagşyladalaryň kutup derejesinde ul ornalanlygyny beýan edipdir. Hoşhal bugün Ceyhun derýasyndan açdym özüniň Gözel Şeýirgazy medresede kän ilim alyp bir kämillige ýetenligini Ceyhun derýasyndan hem aşyp owasyna gaýdýanlygyny aýdypdyr. Magtumly taşlap gowun hapasyn fiýledi pirini, molla sopasyn daima unutmaz men tilla gapysyn gider bollum hoşgal Gözel Şeýirgazy akyllar pragy bu setirlerini Şeýirgazy medrese dana pragymyzda bir ul täsir galandyranlygyny, Şeýirgazy medreseni taşlap gitmeklik, Şeýirgazy medreseden aýrylmaklygyň bir agyrdygyny, hiç haçan ýa ilim alan medresesini unutmajaklygyny, hemişe ýadynda boljaklygyny beýan edipdir. Daima unutmaz men daima diýeni hemişe ilmidama men seni ýadymdan çykarman, tilla gapsyny, tilladan bürelen gapyny hiç haçan ýadyňdan çykarman, hemişe men ýatlar gider bollum hoşgal Gözel Şeýirgazy diýip Şeýirgazy medreseni dana pragy özüniň dürdäne setirlerini aýratyn öwran beýan edipdir.